Salam hormatly vatandaşlar. Bir näçe günden bäri Türkmenistandan bir gaty gynanç habar geldi. 14 ýaşly ýaş oglan Süleyman Tursunbayewy urup öldüripdirler. Şul bir näçe gün biz Süleymany kim öldürenini anyklajak bolup Türkmenistandan habara garaşdyk. Dün şu habar geldi. Men sizin bilen şol habary paýlaşasym gelýär. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň garnaşy hemde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnynyň dogun oglanlarynyň çağlary Baharly owanyň ýaşaýjylary öňkü bäherden sportsmen oglanjygy Süleymany üýüşüp urup öldürdiler. Etar bakanda näme de boldy? Süleymany Türkmenistanyň çempionatynda ýaşlaryň arasynda birinji ýer alany üçin Türkmenistanyň içeri işler ministriniň Çakkyýewiň garnaşlary ve Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnlary Süleyman Tursunbayewa finalda ýeňilmeli diýip talap etdiler. Süleyman bul kezzap garandadara gulak asman hakyky ustatlygyny görkezip arasynda ýeňip Türkmenistanyň çempionu boldy. Köne urgençli 14 ýaşly ýaş olanjak Süleyman öňüm ýaşlarda ýeňip ýören soň geljekde Türkmenistany dünýäde tanatjak we ýaşlarda öz ustatlygyny unutup Türkmenistanyň awryny galdyrjak bir nesildi. Munyň gahrmançylygyna çydaman daşarda Çakkyýewiň garnaşlary we Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnlary Süleymany üýüşüp rehimsizlik bilen urdular. Bul harandadalar öz uly ýaşyna seretmän Süleymanyň bagry we böwregini urup eritdirler. Süleyman agyr ýagdaýda bolnitsada eltildi. Şol ýerde emhime we polis işgärleri lukmanlara birinji kömegi etdirmän Süleyman Daşow vilayatyna gitmeli mejbur etdiler. Şol kanunçylyklar Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň we Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň şahsy görkezmeleri bilen edildi. Polis we prokuratura işgärlerine şul jenaýata iş açmana ve dernetmeyene Çakkyýewiň ve Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň şahsy buyruklary esasyna mümkinçilik berilmedi. Berdimuhammedowyň ogly Serdar ve Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýew şul işi dolu kontrola saklap bir kanun jenaýatçy buyruklary berip şol jenaýat işi ýatyrdylar. Süleyman Tursunbayewiň meselesini jenaýat işini gozgamaly däl, onuň özü köçede ýykylypdyr diýilen Çakkyýewiň buyrugy bar. Şonuň esasyna iş gozgamak bolunok diýdiler. Ýaş olanjak Süleymanyň ýagdaýynyň howpludygyna garamazdan öljegini bilseler de polis we emhime işgärleri lukmanlara diagnozy gorkuly däl diýdirip bolnitsa aldyrman Daşgowda Süleymany urutdular. Sebebi kanun boýunça lukmanlar agyr ýagdaýda bir adam gelse dogry diagnoz goýan ýagdaýynda derrew prokuratura işleri açyp polis işgärleri derňewe başlamalydylar. Ine şonuň üçin ýaş olanjak Süleymany hastahana aldyrman, lukmanlara hakykaty ýazdyrman, Süleymanyň ýagdaýy gorkuly däl diýip Serdar Berdimuhammedowyň we Çakkyýewiň bu olanjagy Daşowda iýerdirýärler. Mundan soň 14 ýaşly olanjak Süleyman gatagyr ýagdaýda Daşow vilayatyna hostalaryň üstünden getirildi. Bir näçe günden soň Süleyman bagy we böwrek urulup edilmegi netijesine gynanyp öldü. Süleyman ağırdan çıkan soň onuň enatasy prezidenti ýüzlenip bizim oglumuzy Süleymany öldüren adamlar jenaýata çekmesini haýyş etdiler. Ýaş olanjak Süleymanyň öldürilmegi we jenaýat işiniň ýapylmagy Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň we premier ministr Serdar Berdimuhammedowyň tarapyndan uly jenaýatçylyk işlerdir. Kezzap Berdimuhammedowyň ogly Serdar generalny prokuratura jaň edip Süleyman Tursunbayewiň işini gozgamaň diýip bir kanun buyruk berdi. Gadyrly vatandaşlar, bul gaty gynanç waka bizim hemme vatandaşlarymyzy gynança saldy. Türkmenistanyň ýarşynda birinji ýeri almak 14 ýaşly oglanjak Süleyman üçin ol birinji gahrmançylyk ýeňişi boldy. Ýöne şoňa garamazdan Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty şul gahrmançylyk eden oglanjagy öldürdi. Näme üçin biz gyýlarymyzy tansa bersek,
olary Berdimuhammedowyň ýegenleri zorlaýarlar. Näme üçin biziň oglanlarymyzy sportda üstünlük kazansa olur öldürýärler. Sebäbi biz dünýäde belli bir diktator Berdimuhammedowyň we onuň tohumynyň döwleti boldyk. Inni Türkmen döwleti ýok. Egerde biz ýene-de ogry kezap biziň çağjyklarymyzy öldürýän ganhor Berdimuhammedowa daýanyp otursak, biziň çağlarymyz we biziň garnaşlarymyz gulçulukdan hiç wagt çykmadylar. Olar adatlyk we adalatlygy hiç haçan görmediler. Biziň ömrümüz bizden ganhor Berdimuhammedow we onuň haram tohumy kesgitler. Inni dymyp oturmaly adamlar. Ýalňyja habar geldi, Süleymanyň enatasynyň telefonlaryny öçürüp, gapyna polisiýa dikip, hiç kim ýany goýarnoklar. Süleymanyň enatasynyň videosy YouTube'da çykandan bäri Türkmenistanyň hemme künjegininden, Özbegistanyň, Gazakstanyň, Türkiýeden we başga döwletlerden adamlar jaň edip gollap, öz gynanjyny Tursunbaýewiň maşgalasyna bildirdiler. Opozisiýaga galan soň Süleymany öldüren adamlaryň adyndan gelip bagşlama sorap başladylar. Tursunbaýewiň gapysyna polisiýa goýanlaryň sebäbi näme? Tursunbaýewlaryň telefonlarynyň kesmeginiň esasy sebäbi näme? Bütün dünýädäki türkmenler şul tragediýany eşitip ýaşa olanjyk Süleymanyň ölünni gaty ýüregine alyp adalatlygy talap etjek bolýanlyklary. Ýaşajyk olanjyk Süleymanyň enatasy video ýazyp prezidentden jogaby soran üçin we bütün dünýädäki türkmenleriň Tursunbaýewiň maşgalasyny gollap başlan üçin Türkmenistanyň kezzap prezidenti Berdimuhammedow goz olan turaýmasyn diýip polisiýa şäherlerini olaň jaýlaryň öňüne goýdy we olaň telefonlaryny kesdi. Ine seredim. Agzybirliň edip biljek zady. Diktator rejimi gorkdy. Egerde Tursunbaýewiň enatasy prezidente ýüzlenip videony ýazmadyk bolan ýagdaýynda onu olar öz tragediýasy bilen öýler galardy. Olary köp adam gollap bilmedi. Sebäbi köp adam habarly bolmady. Onu olar öz betbaççylygy bilen ağlap şu gün gollapy otururdylar. Şonuň üçin gaderly watandaşlar, biz hemmämiz Tursunbaýewlaryň maşgalasyny gollamaly. Süleymany öldürenleri cinayete çekmeni talep etmeli. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň bizim kanunlarymyza ve bizim haklarymyzyň bardygyna garamazdan tersine cinayet tarapyny tutup bir kanun hereket edýän Berdimuhammedowyň hökümetiň ministri bolup durýar. Men size öňüm aýdyp gelýän. Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan hökümeti ýok. Türkmenistanyň mejlisi hem ýok. Türkmenistany Jadan Hram Berdimuhammedow basyp aldy. Türkmenistanyň esas konstitusiýasy üýtgedildi. Berdimuhammedow öz padşahlygyny döretdi. Seredin Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýew öz garnaşy, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri öz garnaşy, mejlisiň ýolbaşçy öz garnaşy, konstitusiýon kaziýetyň ýolbaşçy öz garnaşy we başga ýolbaşçylarym öz garnaşlary. Bu kezzap Berdimuhammedow biziň döwletimizi basyp aldy. Biz hiç ýerde öz kanunlarymyzy gorap bilmez. Biz diňe hemmämiz turup öz haklarymyzy alyp şul diktator rejim aýryp adatlygy çykyp biler we adalatlygy talap edip biler. Gaderly watandaşlar, biziň döwletimizi Berdimuhammedow Jadan Hramow basyp aldylar. Biz dymyp düşünmän oturduk. Koronavirusyň epidemiyasy zararly wagtyna halka kömek etmän, halka gyryp gelýärler. Biz ýene dymyp oturýarys. Liwapda uraganyň betbaççylygyň döreden derdinden 1000 golay adam öldü. Biz ýene dymyp oturduk. Serketde 20 golay ýaş sallatlar öldü. Biz ýene dymyp oturduk. Türkiýede 60 golay adam öldü. Olar Türkmenistan getirmeni ruhsadan bermedi. Biz ýene dymyp oturduk. Biziň aýal gyýlarymyzy Berdimuhammedowyň ýegenleri zorlap, urup, kanaly taşlap ýörler. Biz ýene dymyp oturýarys. Indi biziň çağlarymyzy köçde urup öldürip başladylar. Biz ýene näme dymyp oturmalymy? Süleymanyň enatasy ganhor Berdimuhammedowdan jinayetçiler jinayety çağıryn diýip sorýar. Näme kezzap ganhor öz halkyny öldürip gelýän Berdimuhammedow öz ogluny ýa-da tohumny jinayete çekermi? Ýok. Onu hiç wagtam etmez. Bilmedik fren bolar,
görmedik siren bolar. Ol namart prezidentin gılıgy şol. Türkmen halkyny köp görýär. 1 milyon ötede hiç yerde gürlemez. Bilmesinler deyip gizler. Gürleyenler hem ağzını yapar. İni seyredin. Kezap Berdimuhammedowyň Kerim adly ahtygy 16 ýaşly gyzy zorlap, şo gyjagaty banisa gürleme diýaldykdylar. Prezidentin yegenleri köçede durun, gaýyşny köçede adamyň gözüň öňünde urup öldürdiler. Yegenleri tutun gyýylary zorlap, kanala atıp öldürüp ýörler. Berdimuhammedowyň Kemal diýip ýegeni Gypçakda bir ýaş gelini urup zorlady. O görgül gelinem göwrel eken. Onuň adamsy, onuň dogonlary, garnaşlary üýüşip 2 awtobus bolup gutla geldiler. Haramdada Kemal diýeni gözläp. Şol ýerde bir dogonlaryň biri polisde işleýän eken. Polisiň pagonlaryny ýere danyp, ýa-ni ölse de şunu tapçak bolup, şu haramdada Kezap prezidentin ýegeni haramdada Kemal diýeni gözläp ýörler. Ine de Türkmenistanyň içeri işi ministri Serdar Berdimuhammedowyň gaýyn taraplary ýaş olanjyk Süleýmany köçede urup öldürdiler. Bular üçin kanun ýok. Bular üçin konstitusiýa işlenok. Sebäbi bu Berdimuhammedowyň padşalygy. Bu maşgala, bu tohum diňe bir kanunçylyk edýär. Men Kezap Berdimuhammedowyň günne edýän jenaýetlerine aýdybam geçmeýin. Men size bir sorgu beresim gelýär. Şul Kezap, ganhor, jenaýetçi tohum bize näme berek? Näme şul adamlar bizim halkymyzy gynap, kösep, öldürüp ýörler. Biz haçana çelli şu zatlar çydak gedeli. Biz haçana çelli dymp gedeli. Şul tohumyň arkadagy diňe Gurbanguly Berdimuhammedow. Bizim halkymyň arkadagy Berdimuhammedow däller. Siz Haýsy vilayetde bolsaňyzam şu Berdimuhammedowyň tohumundan gorunup bilmersiňiz. Diňe bir ýol bar. Birleşip agzybir bolup birek-birege gollamak. Hormatly watandaşlar, gelin Tursunbaýewyň maşgalasyny gollap, ýaş olanjyk Süleýmany öldüren adamlary jenaýata çağırmany talap edelim. Türkmenistanyň içinde hemme ýerde Süleýmanyň suratyny ýaýradalım. Biz Süleýmany öldüren adamlary jenaýata çağırmak üçin 16 fevralda 2-nji gün saat 20:00 İstanbul wagty bilen sizi Zoom protesta çağırýar. 19 fevralda 5-nji gün saat 18:00 İstanbulda Taksim'de yekelik piket etmeyeni çağırıyor. Ondan başka 20 fevralda saat 12'de Aşgabat vakti bilen hemme Türkmenistan'ın yaşayıcılarını ve daşınnaki Türkmenistanlıları Süleýmanyň hatyratyna bir minut dymyp oturulýan. Olsa muňa minuta malçany diýilýär. Kimde kim türkmençe gowy düşünüp bilmese. Hormatly watandaşlar, gelin hemmemiz Süleýmany öldüren adamları cinayete çağırmany talap edip Tursunbaýewyň maşgalasyna kömek edelim. Sağ olun.